aleyküm. Asuda asmanın astına, parahat zeminin üstüne, gün sayın gülle besleyen güneşli diyarımızın hüdüğünü görüp yaşayan hormatly ileşler, mehriban watandaşlarım. Doğumu dağı meňzeş gaýraty günü, üstünlügi rowan anamly öňe, aýdyň erte barýar hak lider bile, arkada serdarly, bagtyar ýaşlary. Üçmüjek iýiz goýýar goşun neý süýşüp, giň dünýä ýaň salýar menziller aşyp, watan wasmyn edýär kalp bagtdan joşup, arkada serdarly, bagtyar ýaşlary. Ussa turgun, esker, birsi Lukman, hersi öz orundan meşhur bol hökman, bu watanyň halal duzyny haklar, arkada serdarly, bagtyar ýaşlar. Giň sanly ulgam kämilleşdirýän, tarp ýerlerden giňden owa, kuş gurýan, maksada okkunly joşu deýderýän, arkada serdarly, bagtyar ýaşlary. Belente parladýan watan tuğuny, elimi tanatjak ata ýurduny, daglary eretjek gujru erdemi, arkada serdarly, bagtyar ýaşlary. Mirasyny, milliligini saklajak, ýeňşe ýetjek ejizläp diz çökmejek, dünýäň altyn kuboklaryny çöplejek, arkada serdarly, bagtyar ýaşlary. Biziniň her biriňizde asgalal ojaklaryňyzda agdy berilen asudalaň arsal löwletüň baky bagtyarlygyň kemra bolmagy tüýsürekden arzu edýäs. Türkmen halkyny şeýle owadan bolely nurmuşda ýaşadýan gahrman arkadagy serdarymyza köp sag bolsunlar aýdýas. Ine şeýle ajaýyp goşuk setirleri bilen, şeýle ajaýyp arzular bilen, ýagşy niýetler bilen Aşgabat teleýiliminiň dörejülük topar tarapyndan taýýarlanyp ýaýlymy hödürlenýän pursatlar atly getbeşigimiziň täze sanyna tomaşa etmäge çagyrýas. Hormatly adamlar, arkadagy serdarymyzyň saýasynda berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynyşy döwründe arkadagy serdarly, bagtyar ýaşlary ýylymyzyň her bir günü toýdur bayramlara, şanly wakalara, taryhy senelere betlenýän mehriban watandaşlara, ansan durmuşyny bedeýän, ýatdan çykmajak bagtly, ýakymly pursatlar bolýar. Ol pursatlar göýe biziň her birimiziň hakydamyzda hemişelik galýar. Ansanlaryň pikirleriniň durly bolşy ýaly, olaryň akbalam durly. Belki şol durlülük durmuşyň hasam manily bolmagyny özüniň täsirini ýetirýänler. Durmuşda ähli zat biri bilen juda sazlaşykly bolýan, bu owadan dünýä ansan bolup diňe durmuşy söýüp ýaşaýşy öz goşundan goşup ýaşa bermek galýar. Ýaşaýyş hem täsinliklerden doly. Geçen durmuş ýoluňa ser salanynda her bir adamyň durmuşyny ýatdan çykmajak ajaýyp pursatlar bolup geçýär. Ýenşeme ýyllaryň geçendigine garamazdan şol ýakymly pursatlary buýsan düşülen ýatlaýan. Islenek uly ýaşly ileşlerimiz bilen ýa bolmasa halipalarymyz bilen söhbetde şolanymyzdy. Özleriniň durmuşyny bedeýän taryhy pursatlaryny gadakly başdan geçirmelerini ýykyjy bilen uly buýsan düşülen beýan edýärler. Biziň pursatlar aty getbeşigimiziň esas maksady hem siziň bagtly pursatlaryňyzy ýene siziň bilen paýlaşmak. Egerde ýakymly ýatlamalarynızı pursatlar aty getbeşigimiziň üstü bilen ileşlerimizi ýetirmek isteseňiz, onu 0552 gysga SMS ýelimide öz SMS-leriňizi ýollap, biziň bilen ýakyn ara gatnaşyk saklap bilersiňiz. Bälçireşmän gün geçirmek kyn bolar. Bälçireşiň dostlary, gülüşiň dostlary, mahal gyzgyn şaýyň başyna oturuňda pikir alyşyň dostlary. Biziň ýerle ula hormat goýarlar, juwanlarymyz söýýärler. Muňa müňmür gepli durmuş diýerler, şahannaz bolmaga çalyşyň dostlarym. Her ýürek dünýä açylan bir penjere. Her kim dünýäni, durmuşy özçe görýär. Käteler geçen durmuş ýoluň hakynda oýlanyp oturşyňa, hyýalyňa beýigyar gelýän ýakymly ýatlamalary berilýän. Hatam ýaşlyk ýyllarynyň ýatlamalary ilkinji zähmet ýoly, gadanyň ul üstünlükleri islenýän adamyň kalbyna ýakymly duýgulary oýarýan bolsa gerek. Pursatlar aty gepleşigimiziň adynyň hem belli bolşy ýaly ýurdumyzda tanalýan zekili meşhur sungat ustaatlarynyň görnükli şahsiýetlerimiziň ýakymly pursatlaryny söhbetleşik arkaly size ýetirmekden ibarat. Anha biziň pursatlar aty gepleşigimiziň maksady hem iýleşlerimiziň durmuşyna ýakymly, ýatdan çykmajak bagtly pursatlary ýatlamak bilen size şeýle ajaýyp pursatlary sowgat etmek. Biziň sowgadymyz size ruhy lezzet berer diýip umyd edýäs. Owadan dünýäniň giň gujagyna baky söýüp ýaşaň, utup bu gara gol durmuş oýunyny bagtdan ýaňa gözleri güldürip ýaşaň. Sarpa goýup ýaşu ýeleň ýyllary, şaýlansyn halkymyz toýly günleri, salam berip sähir öwsün ýellere, gözleri mehirden doldurup ýaşaň. Nur paýlap watanyň dagy düzüne, seyran etseň bütün dünýäň ýüzüne, göwüni galkyndyryp aýdym sadyna, ýylşyny halwy joşdurup ýaşaň. Berlen arsalaryňa kanaga deýläp, her demde, her günne şükürler eýläp, agdy birlik bilen her toýy toýlap, söýleýän gözlerde bagt bolup ýaşaň.
İzleyiciler, hormatly tomoşuşlar, biz pursatlar aty gepleşigimizi siz bilen ýylar atnaşykda taýýarlamak esasy maksatlarymyzdan biri. Nähriwanlar, egerde gepleşigimiz barada teklipleriňizi ýa-da durmuşyňyzdaky bagtly pursatlaryňyzy iýleşýärmiz bilen paýlaşýar diýseňiz, onu 0552 gysga SMS kelimede öz SMS-lerinizi ýollap bilersiňiz. Nähriwanlar, bizin gepleşigimizin mehmanlary durly käýärleriň, durly hünärleriň eýeleri. Sebäbi ajaýyp zamanamyzda ajaýyp pursatlar bizin her birimiziň durmuşymyzda iýdigderli bolup dur. Bizim dörüjülük toparmaz hem gözel paýtagtymyzyň gül goýnuny bir näçe töhfetler taýýarlaýarlar. Bähriwan tomoşuşlar, bilişimi diýali arkadaly serdarymyzyň sagalasy bilen medeniýetimiziň sungatymyzyň ösmegine ähli şertler, giň mümkinçilikler döredilýär. Gepleşigimiziň bu edeki mehmany paýtagtymyzyň owadan ajaýyp gözelligine gözellik goşýan baş akademik drama teatrynyň sahna ustady, Türkmenistanyň at gadanan artisti Batyr Şarif. Halipa gepleşigimize hoş gördük. Köp sağ olun Nur Muhammed. Bähriwan adamlarym, gelin indi bolsa pursatlar aty gepleşigimiziň şu ýerine gepleşigimiziň şu gedeki mehmanyň şatlykly, tolgun enerji ýatdan çykmajak bagtly pursatlary dogrusyna gadakly söhbetli urunlaryny ählimiz bilekde dinläliň. Batyr Halipa gepleşigimiziň başynda seçilerek sowaldan ýüzlenesip gelýän. Hemme bizim bilişimiz ýaly 2023-nji ýyl elbetde arkada serdarly Bagtyar ýaşlar ýyly atlanyrly. Ýylymyzyň şygaryna arkada serdarly Bagtyar ýaşlar ýylyna öz garaýşyňyzy beýan etseňiz. Bütün halkymyzy goňduran, büýtündiren şeýle bir şatlykly habarlaň, wakalaň biri boldy. Olam 2023-nji ýyly arkada serdarly Bagtyar ýaşlar ýyly diýilip elan edilmegi ähli halkymyzy goňdurdy, büýtündirdi. Şol zanna tüýün sunugat dörüjülük işgärlenmez. Bir ajaýyp buşluk habara diýsen begendiler, goňdular hem öz ýürek büýtünçlerini beýan etdiler. Ýa-da gahrman arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz arkadagy serdarymyzyň türkmen halky üçin edýän biýmeçber aladalary şu habaryň bir buşlukçysy boldy. Şu habaryň şeýle bir ajaýyp begençli wakasy boldy diýär. Ýa-da arkada serdarly Bagtyar ýaşlar ýyly diýmegiň özi gahrman arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz arkadagy serdarymyzyň ýaşlara uly ynam bildirdi diýip düşünýär. Sebäbi ynam bildirmek bütün halkymyzy begendiren wakalaň biri boldy. Arkadagy serdarly Bagtyar ýaşlar ýylyna bizim Türkmenistanyň halk ýazgy şahyr Atamlat Atabaýewiň goşu setirleri ýadymyza düşýär. Sebäbi bir yerde şol ýanky ýaşlara bildirilýän anam ýaşlardan edilýän geljekdäki ýürekdöşlük şahyryň goşusyna beýan edilýär. Goşuň ady Oğullarma. Her bir halkyň öz beýikligi bardyr, öz edilligi bardyr. Her bir halkyň da dünýäye inmek, türkmen bolup dogulmak bar eken oğul seniň bagtyňda. Inni halkyň geçmişini öwrenip, adatyn, desturun, däwini bilgin, kän gepläp öz-özüň artyp öwmegin, her işte her zadyň çägini bilgin, taryhyň sal-sal gatlaryny açyp, ýitenu ýitmedik hatlaryny söý, kowanyna ýetýänler gutulýa gaçyp, uşdeý uçabilýän atlaryny söý, synlap söý gadymdan gelýän halysyn. Syla o halini dokan elleri, üstünne otursan hanlar hanısın, gözü gidip bakar dünýäň beýleri. Tarihte öz halkyň edid ýerini bil, öwren pes ýerini, beýik ýerini, bolan bolmuşlar aýlap serinde, söý derýasyn, kölün, deňizlerini. Dağlaryny söýde beýik bol senem, giň sehrasyn söýde dünýäde giň bol. Watan öz ataňdyr, toprak öz eneň, ýurt bilen dertdeş bol, il bilen il bol. Ýurt bähwidinden öňde goý, il suw deň derman bölýän mirapdyr. Zada zar bolmarsyň, çünki bu sehra bize atalardan ýeten mirasdyr. Şeýle uly baýly kadynaň marka, sen onu dargatma, üstün dolur. Ansap diýen adyl mydanyň marka, şu ölçew biz üçin iň dogry ýoldur. Iş bu dogry ýoldan kras bolma. Ýol dogry bolanyny eltýänler haka. Düzü ýol salgy ber gyýda oğluňa,
şoşora okap ber, özüňem oka. Pent nesihat etmek bilen borcumuz, soň seniň hem borcun nesillen. Şeyseniz dünyada bakı borcuňuz, paýhas çeşmesiniň suw kesilmez. Berilen ýeki ömrüň gadaryn bilin bu bagtyar wagtynda dünýä inmek, türkmen bolup dowulmak bar eken ogul seniň bagtynda. Halipa, sunugot älemine aralaşan ýyllaryňyz dogrusyna şeýle hem gepleşibiň adından hem belli bolşy ýaly durmuşyňyzda ýakamlyýatdan çykmaja gyzykly bagtly pursatlary bolanlar. Şolar dogrusyna ýyleşlerimizde giňişleýin gurrunma aýsaňyz. Kuşganasy bolmaz adam arzusuz ýylşýaly dogrudanam her bir insanyň ýaşlykdamy, ýetginjeklikdemi ýa şol mektep döwründämi kalbyna besleýän arzuwlar şiňelep başlaýar. Ondan şol kalbyna şiňeleýän arzuwlara töwerekden mektep muallimlerinden, ena taňdan, dost ýarlaňdan şoňa bolan garaýşlar, şoňa bolan pikirler eýäm şol ýanky şiňelän arzuwlaryň töweregini gallap alýar. Şoň üçin eýäm mektep döwründe okuýakam, ena talamyň bildiren anamy, mektep muallimlerimizin bildiren anamy esasyna şu sunugat ýoluna, döredüjilik ýoluna gadam basmak niyeti kalbymda şiňelep, Murwap etrawyna 19-njy hem 29-njy orta mektep tamamlap paýtagtymyzda ýerleşýän Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna getirdi. Şol arzuwum bir institutyň teatr sunugaty fakultetini, drama we kino artisti diýen hünerini el almak üçin synaw tapşyrdym. Bir synawym elbetde bir wada kynrak boldy, şeýle de bolsa Ustad Halipa muallimleň bildiren anamy şolaň bizden alan synawlary esasyna 1995-nji ýylda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talyby bolmak bagty meýesser etdi. Şol ýokary mektebem bir näçe Halipalaň gollaw bermegi bilen, maslahat bermegi bilen, bir okutmagy bilen 1999-njy ýylda okuwy tamamlabam. Öňkü Amanul Mehmet fadyna paýtagtymyzda ýerleşýän ýaş tomoşçular teatrynda işe başladym. Häzirki Alparslan adynaky Milli Drama Teatry diýip atlandyrylýar. İşe başlanmadan soň harby gullukda bolup, soň ýene-de şo teatrda işimi dowam etdim. Şu döredijiligiň kämilligiň artmagy, käbir gözlegler meni şu wagtky baş akademik drama teatrına işe çağırdı. Şeýdibem, şu teatrda häzir Kunaçenli Halipalaň arasynda rahmet ýolum dowam edip ýör. Elbetde şu biziň ýurdumyzda rahmetine ullukan baha berilýär. Ahirman arkadagymyz tarapyndan, hormatly prezidentimiz, arkadagy serdarymyz tarapyndan hiç bir zat ünsün düşürilenok. Bir näçe ýyllap çeken rahmetimi göz öňünde tutup halkyň arkadagy zamanasy ýylyna 2022-nji ýylda maňa Türkmenistan prezidentiniň eglan eden Türkmeniň altyn asratly bäsleşigini Türkmenistanyň at gazanan artisti diýen hormatly at takylly şonu şeýle bir buýsonçly wakalar bütün şu sunugatyň döredijiligiň çağalyk ýyllaň göz öňüne gelip geçýär ekeni sebäbi ol döwlet tarapyndan onda hormatly prezidentimiziň arkadagy serdarymyzyň eglan eden Türkmeniň altyn asratly bäsleşigine gatnaşyp şonda da şu belent mertebe hormatly sylaga eýe bolmak ullukan bagyt. Ýene-de şu sunugat ýolunda dowam edip biziň her bir ädimimiz, her bir mübarek gadamy hormatly prezidentimiziň arkadagy serdarymyzyň biziň alkyşymyz bolup durýar. Şoň üçin hormatly prezidentimiziň arkadagy serdarymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutumly işler hem işe rawaşlyklara beslensin. Batyr Halipa, üstünlüge ýetmegiň syry nämede? Üstünlüge ýetmegiň syry ilki bilene şol käriň söýmek, soň isleg, anam, şoňa bolan ahlak diýip düşünýär. Teatr sunugatyna döredilýän keşpleň biri-birine meňdemezligini aýdýarlar, öwredýärler halipalar, muallimler. Şoň üçin her bir goýulýan sahna eseriniň öz aýratynlygynyň bolşýaly şol sahna eserine de öňkü
çıkış eden sahna eserin keşfini meňdemeýän keşpleri yerine ýetirmeli diýip hasap edilýär. Şoň üçin biziň teatrymyzda da bir näçe sahna eserleri tomoşçulara ýetirildi. Olaň aýratyn gazgyn garşylananlary Gahrman arkadamyzyň eserleri bilen bagly wakalar öz içine alýan sahna eserlenmez. Aýratynam Gahrman arkadamyzyň hut öz eserini bir sahna geçirip onu canlı görmüşdi. Dürlü keşp bilen, dürlü wakalan üstü bilen tomoşçulara ýetiremizde tomoşçularymyz onu has gazgyny garşyladylar. Biziň yer gelenine bellek geçtek Gahrman arkadamyzyň Döwlet Kuşu atly uly romany teatrymyzyň sahnasynda häzirem tomoşçulara ýetirilýär. Türkmenistanyň halk artisti Kakajan Aşir sahnalaşdyrdy. Tejen derýasynyň aýagy Gara Wekil jarına tapýa. Şo ýeriň aşak tarapyna merkezi garagumy ýanmaşlap oturan tenha bir oba bar. 160 hojuluk ýaşaýan bu pürün oba duruşy bilen bir baglyga birini otýar. Halipa artistler çağalar wagtyna gatnaýan çağajyklar, mektep okuwçylary, talipler bir sahna eserine gatnaşdylar. Bir näçe ýurdumyza gelýän hormatly mehmanlarymyza biz ol sahna eserlenmedi görkezýär. Sebäbi biziň ýurdumyzda, paýtagtymyzda aýratynam bir näçe festiwallaň, medeni şuwelöňlöň, medeni forumlaň geçirilýän paýtagtyna öwürli şol bayramçylyklaryň dowamyna çäklerine biz bir sahna eserimizi tomoşçulara ýetirýär. Şol wagtyň özünde hormatly Gahrman arkadamyzyň parahatçylyk sady, dostluk, dowanlyk sady atly eser esasynda Dutaryň owaz diýen sahna eserimiz bar. Onuň biz tomoşçularymyza, ýa-ni ýurdumyza gelýän mehmanlara gelenlerine biz şol dawaran çäklerine dowamyna teatra tomoşa etmek bar bolsa olar biziň teatrymyza gelip Gahrman arkadamyzyň eserleri esasynda goýulan sahna eserlerine tomoşa edýärler. Gahrman arkadamyzyň Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi atly kitaby esasynda da Ýüpek ýolu, Ýürek ýolu atly sahna eserini Gatullykan ýokary derejede sahnalaşdyryp Türkmenistan halk artisti Kakajan Aşir tomoşçulara ýetirdi. Bu ýerde de şol ýanky türkmen halkynyň gadymdan gelýän şuunlar üçinli şol Ýüpek ýolunyň urunak wakalar giňden teswirlenip şol sahna eserimizden tomoşçular gowarşyladylar. Bundan başga ýanky Gahrman arkadamyzyň beýleki atta wepada bar sapada atly eserini sahnalaşdyryp tomoşçularymyza ýetirdik. Umuman şu sahna eserleriň hersine rejissörimiz bile aýratyn öňkü keşpleri meňdemeýän keşpleri ananya şol esasynda da bir-birine meňdemeýän keşpleri ýerine ýetirmeli bolýar.
Bu bolsa ýanky tejribäni talap edýär. Şowru wagtyň özüne töwereňde ýanky ustad halipalar bolsa ýa ustad deň duşlaň bolsa, onu şol keşbe ihlas bilen ýapyşsaň, ol öz netijesini miwesini berýär. Hormatly gahrman arkadamyň türkmeniň döwletlilik ýörelgesi atly eseri esasyna Türkmenistan halk ýazyşy goş dili daňa tarif eser ýazdy. Muny Türkmenistanyň at gazanan medeniýet işgäri Eri Işanguliýew ömür daragy ady bilen tomaşçylara ýetirdi. Bulum bir öz aýratynlygy bilen tomaşçylamy diýsen, bir özüne çekip gowarşylandy. Gowarşylanan eserlerimiň biri boldy. Şol eserlerin hemmesinde de biziň teatrymyzyň ähli artistleri gatnaşýarlar. Ulan hersiniň özüne bir-birine meňdemeýän keşpleri bar. Sebäbi durmuşun özü canly. Canly durmuşda da wakalyň şeýle dowam edýän prosodunda da gahrman arkadamyzyň eserleriniň özü kämilligi ýeten soň biz şol artistlara şol kämil eserlerde çykyş etmek ullokan derece bolup durýar. Şol wagtyň özünde de ol seň jogapkärçiligiň artdyrýar. Şol wagtyň özünde de artistiň ustadlygyny, kämilligini has artdyrmak derejesine ýetirýär. Haçan eser kämil bolanna, rejissor kämil bolanna, saz kämil bolanna, onuň artistsa şol keşipde ihlas edip çykyş etmek diýsen, bir gaýtalanmajak pursatly jadyl dünýäni kalbyna oýarýar. Şoň üçin biziň şu teatrymyzyň sahne eserleriniň agramly bölegi gahrman arkadamynyň eserlerdi diýär. Artist halipalar duşuklarda ýa bir ýakyndan söhbetdeş bolanda olar çağlykdan arzu edip şol artistler ýa artist bolaýsam, şol suratkeş ýa kompozitor bolaýsam diýip öňüne göz öňüne gaýbany halipa tutunýarlar. Dogry sowal berdiňiz. Şoň üçin biz çağlykda gören filmlerimiz bar. Altygarlyf, Baba Annanov, Artykçalyf ýaly, Atadöwletov ýaly artistler bolup biläýsek diýip biz filmlerin üstü bilen tomaş edýärdik. Ýa bolmasa biziň ýurdumyzyň ähli kunjeklerine şu ýaşlar teatry, öňkü, Mollany Pesadynaky akademik drama teatry, häzirki wagtda baş akademik drama teatrynyň artistleri o bolamyza baryp sahne eserlerini görkezýärdiler. Ana şol sahne eserlerine de teatrın ustad halipalaryny şolun çykyşlaryny göremizde biz arzu edýärdik şolar ýaly artistler bolaýsa diýip, birem şolar ýaly artistler bolaýsak diýip. Şoň üçin biziň gaýbany halipalarymyz şolar, şol filmde çykyş eden ustadlar, türkmen teatrynyň, türkmen kinosynyň otunyň düýbüni tutuju ägirtler. Şolar biziň hemmesi biziň gaýbany halipalarymyz bolup durýar. Ýokary okuw mektebini okap beren döwrüňde mollumlar tapak geçenne, öwredenne, teatra işe bararsaňyz, ondan teatrın sahnasyna diňe bir keşpler döretmek däl, siziň gursaňyzy sunuwatyň beýle görnüşlerine de çykyş etmek, özüm synak göräýsem diýen ýaly arzuwlar eýler diýip aýdýardylar. Şol aýdyryş ýaly teatra ilki gelenmizde, näýem ýokary okuw mektebini okap beren döwrümizde kinolara ses vermek, onu türkmen diline geçirilenine gatnaşmak arzuwy kalbymyzda oýanly. Soň teatrın ýa-ni bosowasyndan ätlämizde bir kino düşäýsek, bilen bir kinoda keşip döredäýsek diýilen arzuwlar döredi. Şol wagtyň özünde de teleýaýlymlaryň üstü bilen tele spektakllarň, sahne eserleriniň üstüne tomaşçylary öz sunawatymyzy ýetiräýsek diýip, ýa bolmasyn radio ýaýlymyň üstüni bilen öz başarynygmy synak göräýsem diýen ýaly arzuwlar, duýular biziň kalbymyzda şiňeleýär ekeni. Şol arzuwlar bilen, şol maksatlarym meni Türkmen radiosynyň gapysyndan eltdi. Şo ýerde de ägir halipalar bilen bile işleşmek, şolardan sapa almak müýesser etdi. Radio ýaýlym bir artistin sunuwatyny bir zehinni tomaşçylar giň köpçüligi ýaýratmaga uly mümkinçiligi bar. Teatrın sahnasyna tomaşçylar gelenne aýdaly 500 adam, 800 adam, 1000 adam tomaşçy görebilýär artistin ýerine ýetirýän keşfini. Emma radio ýaýlymyň üstü bilen
Ya kinoň üstü bilen artist eýem köp tomoşaça meşhur bolup bilýär. Radio oýunlaryň üstü bilen ýadan ha nusgowy eserleň üstü bilen özümizi synak görmek bagtymy ýetser etdi. Juma ýar Murat Fiýaly, Magtymul Muşrif Fiýaly, Bayram geldi Murat Fiýaly halipalar görmek bagtymy ýetser etdi. Bile olar bilen işleşip olan radio oýunlaryna gatnaşmak müýesser etdi. Şoň üçin olardan hem eýäm teatrın sırly uğrunu öwrenmek bagtymy ýetser etdi. Sebäbi radio ýaýlym eýäm teatrın sahnasy däl. Ya kinoň kamerasy eýäm radioň mikrofony studiosy däl. Şoň üçin oňam bir öz aýratynlygy, oňam öz täsiri bar. Bizim gahrman arkadağımız Türkmen halkymyza milli mirasymyzy gaýtaryp berdi. Milli gymmatlyklymyzy gaýtaryp berdi. Şol esasyna bize halipalary, ustatlary, ýyl goýup giden ägirtleri, gahrmanlary ýatlama giň mümkinçilik berdi. Şol esasyna da häzirki wagtda miras radio ýaýlymyna Türkmen ýoly atly bir edebi çeper gepleşik alyp barýan. Şol wagtyň özünde ýanky bagşlananlar bilen bagly gepleşiklerde dinleýijilere şol halipalaryň durmuş ýoluny ýetirip durýar. Aýratynam Türkmen halkymyzda bir gyzyklanýan, öz ýüregimizde, süňümizde, gözüňimizde getirýän şeýle bir Türkmeniň taryhy bolupdyr. Ony gahrman arkadağymyz bize açyp berdi. Ina näçe san döwletler urupdyr Türkmen halky. Şolun arasynda Sultan Alparslan ýaly, Mälik Şah ýaly, Jelaleddin Sultan ýaly ägirtler Türkmen halkymyzyň taryhyna bolupdyr. Ne şolar bilen bagly wakalary ýa bolmasyn ha Nurberdi Han ýaly, Çopan Kiri ýaly, Garabatır ýaly nähili ägirtler bolup geçipdir. Taryhda uly ýyl goýup gidipdirler. Olaň şol görkezen gahrmançylygy bize häzir bizim ýaş neslimize mertlik mektebi bolup durýar. Ana şolar bilen bagly wakalary beýan edýän ýanky taryhy wakalary, şolar bilen bagly gurrunlary dinleýijilere ýetirmegi men öňümde de maksat tutunýan, öz gowurýan, öz ýüregimden şonu isleýän, arzu edýän görnüşüm sebäbi şol wagtyň özünden ha bizim nusgow şahyrlanmaly gadağımız öwrenmäge giň mümkinçiligi açdy. Olaň döredijligini, halk köpçiligini teleýaýlymyň üstü bilen, radio ýaýlymyň üstü bilen, teatr sahnasynyň üstü bilen ýetirmäge giň mümkinçilik berdi. Nusgow şahyrymyz Magtymul Pragyň dowlun gün 300 ýyllygyny bellemek barada karara gol çekdi. Hormatly prezidentimiz, arkadagy serdarymyz, bir gahrman arkadağymyzyň taýsy tagallasy bilen amala aşýan döwletli tutum. Şoň üçin şol esasynda biziň teatrymyzda da Türkmenistanyň halk ýazgysy Goşdeli daňa tarapyň Magtymly Köňül uşu atly sahna eserini Eri İşanuly sahnalaşdyrdy. Bir sahna eserine de ululu ustad halipalanma çykyş edýärler. Şol wagtyň özünde radio ýaýlymyň üstü bilen biz Magtymul Pragyň goşulary, şol ustad bilen şol ägirt nusgow şahyrymyz bilen bagly rawayatlary, bolan wakalary dinleýijilere ýetirip bilsek, mundan beýlegem dowam edip bilsek, biziň ululakan arzumyz. Radio ýaýlymda bile zähmet çekýän kärdeşlerimiz baryna häzirki wagtda dinleýijilerimiz söýüp dinleýärler. Türkmenistanyň atgadan medeniýet işgäri Nurjahan Saparowa, halipa artistlerimiz Durdy Saparowyň oğlu Jahan Mämikowyň dowamy radio ýaýlymda bize halipalyk edýär. Şeýlede Türkmenistanyň atgadan artisti belli diýipdir, alyp barjy halipa Dursultan Annamradowa. Ne şolar ýaly halipalar bilen häzirki döwürde deň duşlarymyzyň içinden ha Bägül Kakalywa bar, Gülşat Meňliwa, ýa bolmasyn halipamyz bir aşyr däde diýip tanýar, Aşyr Gurbanow Türkmenistan halk artisti. Şolar bilen radio ýaýlymyň dürli ýaýlymlaryna bile çykyş etmek, ýa bolmasa bile olar bilen bir wagtyň özünde radio oýunlarda çykyş etmek. Şeýlede biziň şol deň duşlarymyzyň arasynda Alyas Durdyýew bar, Allaul Täsguliýew. Ular bilen bile şol radio ýaýlymda şu häzirki ösüşlerimizi, belentliklerimizi wasp edýäs. Biziň milli gymmatlyklarymyzdan söhbet açýan, biziň häzirki ajaýyp döwrümüzi wasp edýän radio oýunlary bilelikde taýýarlaýas.
Elbette teatr sunuwaty, kino sunuwaty, umuman radio bolsun ya teleýaýlym bolsun bir näçe adamlar bilen, bir näçe kärdeşleň bilen bagly döredilýän sunwat hasap edilýärdi. Teatr sunuwatyny bir sahna eserini döretmek üçin bir näçe artistler gatnaşýar. Ya radio oýuny dinleýijilere ýetirjek bolsaň, ya da bolmasa kinony, bir filmi tomaşçylara ýetirjek bolsaň, kän sunwatyň görnüşleri şoňa gatnaşmaly bolýar. Şol wagtyň özünde şol eserleň kämil bolmagy üçin hem elbette halypa rejissörler bolýar, halypa kompozitorlar, halypa suratkeşler bolýar, edebi eseri ýazýan halypalar bolýar. Şoň üçin biri ýokary okuw mektebinde okudan halypalary bir ýakymly duýgulary bilen ýatlaýas. Şeýlede bire bir nusuluk ýol goýup giden halypalanmary ýatlak geçlerine Türkmenistanyň halk artisti Ustad Muallim Professor Nur Muhammed Keşşikow, Türkmenistan halk artisti Çary İşangulyýew, Durdumämmet Oraýew ýaly halypalanmar biri okutdy. Ine bile işläp ýörse häzirki wagtda Türkmenistanyň atgazanan artisti Oljan Niýaziberdiýew, biri bilen teatrda bir muallymyz bilen bile zähmet çekip ýör. Şeýlede Türkmenistanyň halk artisti Kakajan Aşyrow, awa biziň halypamyz kän sahna eserlerine çykyş etmek meýesser etdi. Şeýlede radio ýaýlymyna Türkmenistanyň halk artisti Juma Ýazmaty ýatlasym gelýär. Şöhret, döredijilik, edebiýat äleminiň sirli duýgularyny äşgär eden, tilsimlerini öwreden ulu şahyr bir näçe döwlet bayraklarynyň eýesi Atajan Anaberdiýew, Türkmenistan halk ýazgysy Nowat Gularejepow, Türkmenistan halk ýazgysy Atamrat Atabaýew ýaly ägertler bilen bile şu döredijilik gatnaşyklaryny saklamak bagtyny meýesser etdi. Ýene-de bir muallymyz bar, Öwes Şarliýew, Anna Muhammed Gurbanow, Öwes Geleýän ýaly uly artistlary men agdasym gelýär. Bundan başga ýanky Nuru Allaberdiýew, Çary Berdiýew, Muhammed Bekiýew ýaly ustadlar bilen, Bayram Kerimow ýaly ustadlar bilen biz häzirki wagtda teatrda bile zähmet çekip ýörüz. Beýleki deň duşlanmaz bar, bile okan ýyllykdaşlanmaz bar, Maýa Annaýewa, Gülälek Akmuradowa, Suray Çaryýewa ýaly artistler bilen, ýani ýaş artistlerimiz bar, bile zähmet çekýär, bir sahna eserine çykyş edýär. Bundan meýlegem döredijilikde şolar bilen bile kämil eserleri döretmäge amtylýar. Halypa, maşgalaňyň arasynda da sunwat bilen içkin gyzyklanýanlar barmy? Men maşgalam şu teatrda bile zähmet çekýär. Suray bile okuduk, ýokary okuw mektebini, bile de işe başladyk. Häzirki döwürde de şu baş akademik drama teatrynda maşgalam Suray bilen bile zähmet çekýän. Çağalam mektep okuwçylary olaram sunwata höwes etseler, ýa bolmasa başga uğra höwes etseler, biz şol uğra gönükdirmäge bolan arzumyz, ahlasymyz bar. Ýöne biziň ýurdumyzda gahrman arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz arkadagy serdarymyzyň taýsyz tagallasy bilen sunwata döredijiligi gaty ullukan üns berilýär. Şoň üçin sunwatyň ähli görnüşleri şol wagtyň özünde teatr sunwaty şeýle uly belent derejelere ýetdi. Sebäbi özüňiz hem şaýat bolýansyňyz, biziň ýurdumyzda medeniýet günleri geçirilýär. Şol wagtyň özünde halkara teatr festivallary geçirilýär. Ya bolmasa daşary döwletlerde geçirilýän teatr festivallaryna biziň ýurdumyzyň teatrlary gatnaşýarlar. Alparslan adynak Milli Drama Teatr gatnaşdy, Seýitnazar Seýda adynak döwlet sarly drama teatr gatnaşdy. Şol wagtyň özünde biziň öz ýurdumyzyň içinde de teatr sunwaty atly teatr festival geçirilýär. Bir teatr festivalyna biziň teatrymyzdan bir näçe gezek ýeňiji boldy. Şol wagtyň özünde şol paýtagtymyzdan maşgada vilayet teatrlarymyzdan gelen kärdeşlerimize bayraklar gowşurly. Ol sunwaty üns berilmegi, olaň mundan beýlegem işlemäge, döretmäge bolan joşgyny, hajuny artdyrýar. Biziň gahrman arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz, arkadagy serdarymyzyň türkmen sunwatyna, türkmen teatr sunwatyna aýratyn üns berýänligini alamatlandyrýar.
Şoň üçin daşar döwletlerden gelýän biziň kärdeşlerimiz hayran galýar. Biziň paýtagtymyza gelip, biziň teatrlarymyzy görüp, biziň şäherimiziň şeýle owazanlygyny, gözelligini synlap, bize aýdýarlar, şu gözellikden, şu teatrın şu owazanlygynyň kaşan binadan doýup bilmeýänligini, biziň sahne eserlerimizi görenlerine kämil derejä ýetenligimizi bize aýdýarlar. Bire munun meýläm işlemäge hajú güýç berýär. Hormatly prezidentimiz arkadaşlar, serdarymyz bize sunuwaty uly üns berýär. Şular ýaly üns berilýän döwürde munun meýläm teatr sunuwatymyz özüni kämillige ýene dowam eder diýip inanýas. Diňe bir teatr sahnasynda ýa radio ýaýlymda dälle. Ýani sözümüň dowamynda da agzak geçdim. Kino düşmek artistiň bir uly arzularynyň biri. Ne bir näçe rejissörler bilen Türkmenistan halk artisti Hal Mehmet Kakabayev, Muhammed Söýünhanow ýaly halipalar bilen Murat Uras ýaly ustad rejissörler bilen bile işleşmek müýesser etdi. Muhammed Ağaň alan Işkyň ýoly atly filmi, Hal Mehmet Ağaň alan Tapagan atly filmi, Yumajuklar atly filmi, Murat Urasyň alan Sehra Aýdyma atly filmi ýan ýakynna teleýaýlymda tomaşçylar, syn edenlerler diňe bir filme düşmek dälle rejissörler bizi artistler ýanky alan filmlerini sesiň üstü bilen hem ýetirmäge, janlandyrmaga çagyrýarlar. Şoň üçin bir näçe daşary ýurt filmleri bilen öz türkmen filmlenmede ses vermek bir artistiň ukuplarynyň biri, arzularynyň biri. Şoň üçin Kahraman arkadaşymyzyň eserleri esasyna alynan bir näçe filmler teleýaýlymda tomaşçylara ýetirilýär. Yüpek ýol atly filmde ne ýan ýakynna teleýaýlymda Kahraman arkadaşymyzyň eseri esasyna Jygalybek atly filmde esasy kahramanlara ses berip, munun maşgul taryhy wakalardan söhbet açýan ýanky dokumental filmlere ses vermek, olary teswirlemek biz üçin artistler üçin uly bagyt. Şoň üçin biziň Owulhan adyna Türkmen film birleşigimizde alınýan filmlere, düşürilýän dokumental filmlere ses vermäge biz öz teatrymyzdan boş wagtymyz gatnaşýas. Biziň öz arzumyz şoň üçin olam mundan meýlägem biziň ýene-de ihlasymyz, biziň dörejçilik gözleglerimiz bolup durýar. Şoň üçin biz şol dörejçilik gözleglerimizi sunuwatyň bir näçe şahasyna dowam etsek, şonu kämillige atarýar diýip biziň halipalarymyzy bize öwredýärler. Halipa gepleşigimiziň ahyrynda da bir öňüňizde goýan maksatlaryňyz bardyr, ýüregiňizde, köňlüňizde wetleýän arzularyňyz bardyr, şular dogrusyna da belli aýsaňyz. Şeýle ýurtda şuňa alak sunuwata dörejçilige hormat goýulýan şeýle ajaýyp watanymyzda mundan meýlägem biziň Türkmenistanyň baş akademik drama teatrynyň ulul meýilnamalary bar. Kahraman arkadaşymyzyň taýsy tagallasy bilen bina bolan Arkadaş şäheri biziň bütün halkymyz begenlerdi, buýsanlardy. Häzirki döwürde biz şol Arkadaş şäherine boljak toý bayramlara ulul taýýarlyklar görýäs. Mundan maşgada teatrymyzyň sahnasynda bir näçe sahne eserlerini biz taýýarlap ýörüs kärdeşlerimiz bilen. Şol maksatlara, şol ajaýyp toýly günlere ýetmek üçin bizde ähli mümkinçilikler bar. Bir mümkinçilikleň döwletli tutumlaryň sahasynda bolsa Kahraman arkadaşymyz, hormatly prezidentimiz, arkadaşlar, serdarymyz bar. Biz muňa diýsem buýsanýas. Şoň üçin öz buýsanjymyzy, ýürek arzuwlarymyzy biz öz zähmetimiz bilen, dörejçiligimiz bilen dowam etmeli. Asuda her sawada atan atşak daňlary, şoň üçin şawuda olup dünýä salýan ýaňlary, mukaddes her bir goýan mübarek gadamlary, Kahraman arkadaşly, berkarar hem bagtyar, arkadaşly serdarly, Türkmenistan watanym. Jenneti öwürdi ol öň gelen arzu hyýala, rawas munno tutumlar hem belent ser howala. Bu bitarap diyarda halal işlere rawana, Kahraman arkadaşly, berkarar hem bagtyar, arkadaşly serdarly, Türkmenistan watanym. Hakdan pata berilipdir Owulhanyň kowmuna, gözelleriniň edebine
oğullarynyň dogmuny kalbyndaky orun diňe söýgä hemde gowluwa gahrman arkadagly berkarar hem bagtyar arkadagly serdarly Türkmenistan watanym. Türkmenistan watanymyz mundan meýlägem ösüşlere, belentliklere, ýollary, rawanlyklara ýetsin. Şeýle sunuwatyň hak howunlary bilen Türkmen sunuwatymyzyň, muman Türkmen halkymyzyň ähli ulgamlarynyň belent derejelerine ýetmegine giýje ünlü alady diýen gahrman arkadagymyzyň hormatly prezidentimiz arkadagly serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Dünýä ähmiýetli, tutumly, döwletli Türkmen halkymyz üçin edýän ähli taýsy taýlalarynyň arawaz almagyny tüýsürekden arzu edýäs. Mehriban ileşşary, biz gepleşigimiziň bu edeki mihmanyň şahatlykly, tolgunlarjy, ýatdan çykmajak bagtly pursatlary dogrusyna gadakly söhbetli gurulmarynyň nedek. Edidi ileşşär, hormatly tomoşaçylar, biz pursatlar aty gepleşigimizi siz bilen ýylarakdaşda taýýarlamak esas maksatlarymyzyň biri. Şonuň üçin egerde durmuşyňyzdaky ýatdan çykmajak bagtly pursatlar ileşşärimiz bilen paýlaşaryn diýseňiz, onu 0552 gysga SMS ýelimizde özüňiziň SMS-laryňyzy ýollap bilersiňiz. Edidi ileşşär, bagtdan paýly watandaşlar, ynha pursatlar aty gepleşigimiziň şu gedek san hem tamamlanyp barýar. Biz siziň her biriňiziň durmuşyňyzda bagtdan pürpür, şahatlykly pursatlaryň köp bolmagyny arzulap, gepleşigimiziň inek sany şenli siziň bilen hoşlaşýas. Durmuşda ýagşy günler ýaranyň bolup, bagt getirjek ykballarda görüşeliň, halal işleriňizde mertebäň alyp, owul ahir hak ýollarda görüşeliň. Giýiňden ýazyp sahawatly saçagyň, dosty ýara giýiňden morsun gujagyň, toý tutulup öýürülse goç ogul ýörelgämez desturlarda görüşeliň. Ýagşy pälli, ýagşy güne eýdir. Syla hormat bir-birine söýedir. Çyn dostlaryň arkaňdaky gaýadyr, hemdem bolup ahwallarda görüşeliň. Bizi baky wagt ýarykda ýaşadýan, biziň her bir günümizi bagtly pursatlara wesleýän gahrman arkadagy serdarymyzyň janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Mundan meýlägem tutýan belen tutumly işleriniň rawat bolmagyny tüýsüregimizden arzulaýas. Siziň her biriňiziň ashalal ojaklaryňyzda elmydama şagur sesleri, ýene huduly, türkmen aýdymdyr sazlary hemişe ýaňlanyp dursun. Arkadagyň şygary dillerde dessan, öňe, diňe öňe, jan watanym Türkmenistan, ýene ýagşy günlerde, toýly günlerde, bagtly günlerde paýtagtymyzyň adyny göterýän Aşgabat teleýiliminde görüşýänçek, hoş, sag bolun.